Mari vilayetinin owu yerlerinde toprağın şoorlamagy, owu hojalygyna we ilatyň öýlerine, hususy melleklerine ýaramas täsir ýetirýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň regiondaky habarçylary gurrun berýär. Mari vilayetiniň köp etraplarynyň owalary, jaýlaryň işigindäki mellek yerleri şoor basýar we zey tutup barýar. Marinyň Zarpçy daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary şoor kanallaryň, zey kanallaryň işlemeýänligini we gömülüp gidenligini hökümet tarapyndan hiç hili teredilmeýänligini aýdarlar diýip habarçymyz belleýär. Emma onuň söýlerine görä bu owanyň ýaşaýjylaryndan zey kanallary gazma üçin köp wagt bärik pul ýygnalýar. Her ýylda her gojalykdan şoor we zey kanallary gazma üçin 30 manat pul ýygnalýarlar diýip habarçymyz owu ýaşaýjylaryna salgylanyp aýdar. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada Zarpçy owasynyň resmiýetleri bilen habarlaşyp bilmedi. Emma owu ýaşaýjylarynyň habarçymyz aýtmagyna görä zey suwlarynyň ýygnanyp töwerek daşa ýaýramagy hususy melleklerde toprağın şoorlamagyna, üstesine jaýlaryň binasyna çykmagyna we binýatlaryň zaýlanmagyna, opurulmagyna getirýär. Habarçylarymyzyň söýlerine görä topragy şoor basyp ýaşaýyş jaýlary zaýalamak problemasy Mari vilayetiniň beýleki etraplarynda da, hatda şäher ýerlerinde de bar. Mari vilayetiniň wekil bazar etrawynyň Molla Nipes şäherçesiniň ýaşaýjylary öz ýerlerini şoor we zey basyp ýatanlygyny aýdarlar diýip habarçymyz belleýär we bu problemanyň şu ýerde onlarca ýyl bäri çözülmän galýanlygyny emma soňky ýyllarda hatam agyrlaşandygyny aýdar. Her ýyl adamlar öýlerini remont edip ýadandyklaryny aýdarlar. Ýagyn günleri öýleriň aşaky gatlaryny suw alýanlygyna gabat gelse bolýar. Birinji gatda ýaşaýan adamlaryň öý goşlaryny suw alýar. Şu ýylky ýygyderli ýagynlarda adamlar öz öýlerini taşlap hossarlarynyň öýünde ýaşamaly bolupdy. Gynansak täşeli kynçylyklar her ýyl gaýtalanýar diýip regiondaky habarçylarymyzyň biri aýdar. Wekil bazar etrawynyň Molla Nipes şäherçesiniň deňinden Garawun kanaly geçýär. Kanalyň golaýlygy hem suwuň töwerek daşa ýaýramagyna getirýär. Derýanyň mövsümleýin joşmagy hem Molla Nipes şäherçesiniň ýaşaýjylaryna ziýan ýetirýär. Şol bir wagtda habarçymyzyň aýtmagyna görä ekin meýdanlaryndaky zey suwlaryny ýygnamak üçin gurulan zey kanallaryň arastalanman galmagy esasy meseleni döredýär. Şäheriň içinden şoor suwly kanal geçýär, emma suw dolup durýar we zeýläp porsaýar. Ony zey suwlaryň hiç ýere akmaýanlygy bilen düşündirse bolýar diýip habarçymyz aýdar. Mari vilayetiniň birnäçe etrawyna baryp gaýdan habarçymyz aýratynam ýagynlardan soň ýaşaýjylaryň hasam kösenýänligini belleýär we öýlere ýygnanýan suwa garşy öz güýji bilen göreşmeli bolýanlygyny gurrun berýär. Adamlar her ýagyndan soň öýleriniň içinde ýygnanýan suwlary öz hasaplaryna suw soruju maşinlary çagyryp sordurmaly bolýarlar diýip habarçymyz aýdar.